Salam eziz watandaşlar. Menem ine şu taýak çykyp bir wideo çekeýin diýdim. Hawa, men şu hökümete garşy ine ýaşymyzam ellä bardy. Mundan aňyrda biziň gelejegimizem ýok, görejegimizem ýok. Çagalarymyz ýetişdi. Hawa, ine biz täze Türkmenistanyň gurulýandygyna çyn ýürekden begenýärin. Dogrymy aýdaýyn, hiç zatdanam gorkamok özüm. Ýurda biz eýe çykmasak kim eýe çyksyn? Hiç kim eýe çykyp polis salis diýýänleň depiň syrtyna. Olar hiç kim. Ine, tä Türkmenistany gurmasak biziň gelejegimiz ýok. Hol arada bir ýigit çykyp çykyş edipdir-de Türkmenistanda maryly bolmaly-la. Menem inim ýaşym ellidenem geçse özüm ýaş duýup ine erkek duýup men çykandyr. Men şu wideony çekmegimin sebäbi watana eýe çykjak men watany söýýän täze Türkmenistana garaşýan polislere aýtýan sizem Sizem indi akylyňyza huşuňyza aýlanyň gitjek ýeriňiz ýok eden zadyňyz san sajagy ýok haram işler etdiňiz sag boluň watandaşlar goşulyň bize tä Türkmenistan nesip edende gurýas.